kadar arası çölüsünden öser yeli Türkmenin Maktum molu deyip adım tutsalar, gören göz jört atar eşden kulağa. Maktum ul Pragynyň dowduk mekanına geleninde, şygyrlaryny orun tapan yerlerden üýtýän şemal, Maktumul Pragy barada pişirdiýär. Şol sebäpden hem içinden Pragyny gören yerler diýeniňi duýman galýarsyň. Çenler kalkanın hasreti görün dağlar. Pragynyň adyny göterýän Maktumul etrawy ilki bilen geleninde Maktumul Prag muzeyi bilen garşylaýar. Maktumul Pragynyň edebi mirasyna bagyşlanan medeni ýadygärlik toplumy muzeyiň ajaýyp görnüşini Pragynyň dowduk mekanyna görüp goşýar. Maktumul Pragy öz döwründe şahyrlarynyň soňky ýetişen şahyrlaryň dörejligini uly täsir edipdir. Aýratynda şahyryň ýegeni zililiğiniň, nusgaw şahyrlar keminäniň, seýdiniň, molunepesiň, mätäjiniň dörejligini görmek bolýar. Şonuň üçin bu muzeyiň meýdançasyna şahyrlar zililiğiniň, keminäniň, seýdiniň, molunepesiň, mätäjiniň heýkelleri saglaşykly ýerleşdirilipdir. Maktumul Prag muzeyi 5 zaldan ibaret bolup, Maktumul Pragynyň edebi mirasy, garaşdyrlyk, tebigat, tarih we arheologiýa, etnografiýa zallarydyr. İlki gördüm Maktumul'yň merkezini, soňra diýdim Pragyny görkezin, görjek bolsaň, ýür iline gerkezin, gaýwany salamlaşdym el bilen. Ine de gerkez obasy, başyna asmana diýreýän dağlar bilen beýgelýän obada Pragymyzyň heýkeli we muzey ýerleşip, siýahatçylaryň köp gelmegdim diýeri. Bu obanyň girelgesinde ýerleşýän bu da Pragynyň şekilsiňen dağı diýip atlanýar. Oba ýaşaýjylar buýsanyp gelýän ähli siýahatçylara, hana günnäp gelýärkä şu ýere seredim, Pragymyzyň şeklini görüp bilersiňiz diýip aýdýarlar. Maktumul Pragynyň nazar düşen bu dağlar Praga barada özüne döredýän şekiller esasynda habar berýär. Bilmeýän soranlar aýdyn bu garyp adymyz, asly gerkez ýurda etrek ady Maktumuludur. Gerkez obasyndaky Maktumul muzeyi 1967-nji ýylda 3-nji orta mektebinde döredilipdir. Soňra 1983-nji ýylda häzirki binasy açylypdyr. Bu muzeyde adamlaryň esasy insin çekýän zat Pragynyň eli bilen ýasan ýüzügi we Hindistanyň alyp gelen çeýnegidir. Maktumul Pragy dogany züweyda üçin Hindistan döwletine siýahatda bolanyna çeýnek sowat getiripdir. Şol çeýnegi Gurbanurdy Deliliýiniň ogly Mehmet Döwletiň aýaly Hal Ece saklapdyr. 1967-nji ýylda muzey açylan bagyna Hal Ece'niň gyzy muzeýe tapşyrypdyr. Maktumuliynyň dünýäniň köp ýurtlaryna, şol sany Hindistana bolmagy we olary öz goşky setirlerine ýatlamagy şol döwürlerde türkmen halkynyň beýleki döwletleri bilen sowda medeni gatnaşyklarynyň bolanlygyna şaýatlyk edýär. Muny Hindistanyň Kalkutta şäherine çapdan çykan Sandi jurnalynyň baş redaktory Subki Rabah Bachtycharyanyň Maktumuliynyň 250 ýyllyk ýubileyine bagşlanan dawarda sözlense suwd edýär. Ol şeýle diýdi: Maktumul öz eserlerini Hindistan ýatlapdyr. Şahyr uzak dumanlaryň aňyrsyna Hindistan bar diýip aýdypdyr. Ol Hindistany arzu edipdir. Maktumuliynyň Hindistan baradaky arzuwyny hak uğrunda gurbanlar, canım, döwletim, malym, bugün ýol rowanlar, Hindistanna hyýalym. Ýokarda Hindistany, arkada Türkistany, öwliýalar ummany, ol Rumistany Hindistan bar diýip aýdypdyr. Ol Hindistany arzu edipdir.
Mahtumulinin Hindistan bar Hindistan'da hıyalım. Yokorda Hindistani, arkada Türkistani, Övliyalar ummani, ol Rumistani görsem diyen oşkuları aydın görkediye. Bu arzuun dini gursakda kalman eysem onun amalı aşanlığını misallar hem suud ediye. Inni gelin Mahtumulinin Hindistan'a gitmek baradak arzularının amalı aşmağına tesir eden yağdayların üstüne durup geçelin. Mahtumuli, Orta Asya'nın görnüklü medeniyet merkezi olan Buharadak meşhur Gögöllaş medresesini okumana var ya. Gögöllaş medresesini onun halifası Siriyalı Türkmen meşhur Nuri Kabin İbn Bahir bolyar. Onun yolbaşçılığında Mahtumuli diňe bir medresede berilen sapaklar öwrenmek bilen çäklenmä. Buhara kitapxanalaryndaky dürli ilim edebiyatlar hem okapdyr. Bir näçe sebeplere göre Nuri Kabin İbn Bahir medreseni taşlamaly bolyar. Halifası bilen birlikde Mahtumuli hem Gögöllaş medresesinden çykýar. Gögöllaş medresesinden çykyp Mahtumul Pragy Hindistan'a siyahada gidýär. Rowayata göre Mahtumuli 1 ýyl 3 ay Hindistan'da bolýar. Mahtumul Pragy Türk eylemi bu mekany diýen şygyryna Hindistan'a giden ýerlerini açaçan aýdyn aýdýar. Gördüm men mekan ary, kılmysam bahat bisari, himrah kılıp bazır gäri ýörtüp gezip Hindistany. Mahtumulinin şu eserlerinin giň halk köpçüligine düşnükli arasy türkmen diline ýazmasy onun uly hyzmatlarynyň biridir. Mahtumul Pragynyň Hindistan barada goşky setirlerini ýazmagyna diňe onun bu ýurtda bolmagy däl, eýsem özünden öň Hindistanda ýaşap geçen şahyrlaryň täsiri hem uludur. Türkmenistanyň Hindistan Respublikasynyň ilçihanasy bilen Kaşmir Üniversitesi Pragynyň kitabyny bilelikde urdu diline terjime etmegi Hindistanyň Mahtumul Pragynyň dörejiligini giňden öwrenmäni uly mümkinçilik boldy. Şeýle de Gerkez owasyna muzeyde Mahtumul Pragynyň meňle ýasan ýüzügi, Mahtumul etrawyny, Bayrameli Gurbangelliýiň öýüni, köne gol ýazma kitabyň gatyndan tapylýar. Soň ilim taýdan öwrenilip, meňli gyza ýasalan bu kümüş ýüzükde Arap elipbiýi bilen küfi, ýagny meňli diýilen ýazgy bar eken. Bu muzeýdäki bize ýeketek Mahtumul Pragydan miras galan bu zatlar biziň gözümizden görejidir. Pragy köp mektep medreselerde okap, Eýranda, Owganistanda, Hindistanda we beýleki ýurtlarda bolup, şol ýerdäki görnükli şahyrlaryň, alymlaryň ençe meselen duşup, dostlaşyp özü üçin zerur bilim hazynasyny edinipdir. Men rahmetullah Resuli Owganistan türkmenlerinden. Owganistanda Mahtumul Pragy diýseň we görünýär. Ve onun goşgulary hemişe bizde okulýar. Serhus bolup çykar, jiger dağlanmaz, dağları sindirer, yolu bağlanmaz, gözüm gayra düşmez, gönül eğlenmez, mahtum bolu sözler dili türkmeni. Arka dağlı serdarımızın canı sağ, ömrü uzak bolsun. Yurdumuzda Praga sarpa has beýikdir. Mahtumul Pragynyň ady daklan deňiz ýatagyna gahryman arkadaşymyz saparda bolup, beýik türkmen şahyrynyň ýübiley ýyly münasibetli bu ýerde işleýän hünärmenlere sowga tökmüni Mahtumul Pragynyň keşip etişdilen halyny gowşurdy. Türkmenistan watanymyzda Pragynyň gadamy düşen ýerlerinden biri de Halaç etrafyndaky 17-nji 18-nji asyrlara degişli İdris Baba medresesi biziň günümizde çenli bir otagy iňe dördür binasy we onuň öňündäki 4 sütünli basyrma saklanyp galypdyr. Ýadygarlygyň umum beýikligi 5,15 metr bolup, onuň gurulşygyna bişen kerpiçler ulanylypdyr. Medreseniň saklanyp galan bir otagly binasy gün orta gün nogara bakyp, Pragyny aýylan tut agacy häzire mesipdir.
Şirgazy Han Hiwanyň gadim medreseleriniň biri. Günnogorun meşhur akyllar Mahtumuliynyň ajaýyp goşgy setirlerini baş eden medresesi Şirgazy Hanyň adyny göterýär. Bu ýerde Mahtumuli 3 ýyl okapdyr. Medrese 18-nji asyryň başynda Hanyň harby ýöreşleriniň birine ýefir alynan adamlar tarapyndan bina edilipdir. Pragynyň gyş ýazynyň geçiren medresesi häzir öz gapylaryny syýahatçylar açýar. Mikane ile 3 ýyl idim duzuňy, gider boldum, hoş hal gözel Şirgazy. Ötürdüm gyşyňy, Nowruz ýazyny, gider boldum, hoş hal gözel Şirgazy. Medresenin içinde 1990-njy ýylda Mahtumul muzeyi açılıp, onun içinde Pragynyň golýazmalary, ilmi eserleri, milli libaslar ýerleşdirilen. Bu ýerde şeýle de zelili feýdi kimin okap tälim alypdyr. Hakdan bize buyruk bağlıdır bilim, sende taglim al açıllı dilim, gelsin diýip qarar ol gerkedilim, gider boldum, hoş hal gözel Şirgazy. Şu Hiwa şäherinde Mahtumkulyga hem heykel koýganmyz. Her sapar şu heykel ýanynda ötgenimde Mahtumkulynyň şeýleri hayalymga keledi we aýtady ki Mahtumkuly her kimge Misirde dugulgan jaýy, ýadyňdan çykmaýdy bayramy toýy, jan saglykyny ýok hiçdeňe daýy, bugün ýatyp erte şükürin kılýakşy. Balkan welaýatynyň etrek etrawyna goloýda Mahtumul Pragynyň aramgahy Iranyň Aktokoy owasyna ýerleşýär. Bu ýerde Mahtumul Pragy we kakasy Döwlet Mehmet Azady aram tapdy. Kümmet özüniň binägerligi bilen tapawutlanýar. Mahtumuliynyň güni Aktokoyda kümmetiniň ýanyna her ýyl dawaraly bellenýär. Bu dawaralar Iranyň ýerli hökümeti bilen bilelikde Türkmenistanyň Iran Islam Respublikasyna elçihanasy tarapyndan geçirilýär. Pragynyň dowduk mekany gerkezden Aktokoya uzayan ýollar Türkmenistan bilen Iranyň dostlugyny hasy berkidýär. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, sarsayagyn erer topraklar daşlar. Bir sofrada tayyar kılınsa aşlar, götürürler ulukları Türkmen. Mahtumul atamydyň şeýle arzuwsy hasyl boldy. Dünýä türkmenler şeýle bir Mahtumulyn güllerini ulu suratda toy şagalan bilen geçirdiler. Ulu dawarala geçdi. Beter begenlik köp mehmanlar gatnaşdy. Daş ýerlerden Ardumuz ki iki ýurdyň arasynda Türkmenistan we Iran ýurdyň arasynda şeýle bir dostluk, dogolluk köpelsin. Gelin şu ýerde Mahtumul Pragynyň dünýädäki ýerleşen heykeller bilen tanışalım. 2024-nji ýylda Türkmenistanda geçiriljek Türkmen edebiýatynyň nusgawy şahyrynyň şany senesi münasibetli çäreleriniň çägini hormatly prezidentimiziň karary esasynda Günnogorun beýik akyllary we şahyry Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanyp köpetdağ etegine gurulýan Mahtumul Pragynyň ýadygarlygy baradaky habar Iran türkmenleriniň arasynda hem uly seslenme eýe boldy. Bu ýagdaýdan soňra Iranyň Gülistan welaýatynyň çägine ýaşaýan türkmen milletiniň wekilleri Kümmet Gows şäheriniň Demirgazyk ýerelge meýdanyna Mahtumul Pragynyň heykelini diketmek barada döwlet tarapyndan degişli ursadyny aldylar. Heykel şäheriň giýerelgesinde mehmanlar garşylayan halatynda bolup, onuň ýüri şahyryň doglan ýeri, şeýle hem guburynyň ýerleşen ýeri bolan Demirgazyk Günnogor tarapa, ýagny Hajy Gowşan owasyna we Aktokoy owasyna tarap bakypdyr. Şeýle de Iranyň türkmenleriň gowşun bolup ýaşaýan şäherlerini bir-birinden tapawutly binägerlik bilümini oturdulan Mahtumul Pragynyň köp sany heykellerine gabat gelmek bolýar. Büyük Türkmen şahyry we akyllary Mahtumuliynyň adyny göterýän köçe we oňa bagşlanan binägerlik ýadygarlygy Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherine ýerleşýär. Binägerlik ýadygarlygy ýaş heykel Taras Jasvan Anna Nazarov tarapyndan bürünçden ýasalypdyr. Pragynyň heykelleri Özbekistanyň Kaşgadarýa,
Xivada, Xarezm vilayetindäki Özbek Türkmen dostluk öýüniň öňünde we beýleki şäherçelerde bar. Mahtumul Pragi ehli türki halklary ýaly Özbek halkynyň hem söýgül şahyrdyr. Özbek maşgalasynda Mahtumul Pragi'niň ruhy ahlak temalaryna çuňur kökren manily goşgy setirleri durmuş ýörelige hasaplanýar. Mahtumul'yň adyny bilmeýän Özbek ýok diýsek ýalňyşmaz. Mahtumkuldan söz kutulup kalgan emas. Mahtumkulu dünyada bolýatyrgan, indigi boljak sözlerden yazıp çizip ketken veli şair deredi. Hakikatdan hem veli şair. Mahtumkulun sözleri ana 100'den ziyad memlekette hazır tercüme kılıp okuladı. Aynakysa bizde Harazm'da Özbekistan'da hali Vadiye barasmı? Surgandarya, Kaşgadarya barasmı? Bukharaga, Samarkand'a barasmı? Mahtumkulunun sözlerini toylarda hiç bulmasa bir ikisini aytmacak Hafız Sazende kem bize. Aynakysa bizi Harazm'da indi Mahtumkulu Hazretleri Şergazıkan medresesinde tahsil algan Xivada şöyle. 3 yıl okup şöyle tahsil algan. Hali Mahtumkulun heykeli beri ornatıldı, ana Taşkent'e ornatıldı. Kette bir Taşkent'ten merkezi köçelerini birisi Mahtumkulun namına. Hancari gökten yüreğinenne güne karşı bulun ay gözülsün. Üstüce Paris sencap cübbesi bu kalda bulun ay gözülsün. Üstüce Paris sencap cübbesi bu kalda bulun ay gözülsün. Aşması ağlam ağlam hayat demir çeşmedi aynar bakıfının layık ödelife ağlam ağlam hayat demir çeşmedi aynar bakıfının layık ödelife gödelfen o gödelfen hey can gödelfen hey can Pragi'nin meşhur goşgulary ruhy ilham berýänligi sebäpli Özbekistan halk aýdymçylar asyrlar boýy başçylar tarapyndan aýdylyp gelinýär. Nasihat aýlay Vatan terk etip ketüçi bolma Kel köňlüm men senge nasihat aýlay Vatan terk etip ketüçi bolma Pragi'nin goşgusyna wasp edip göresi gelen topraklarynyň biri Türkiýede de Mahtumul Pragi'nin heykeli ýadygarlygy bar. Ankara'daky Mahtumul Pragi ýadygarlygy 2012-nji ýylyň 29 fevralyny Dikmen jülgesindäki Türkmen seýilgähinde açyldy. Gahrman arkadamyň şag adam bilen açylan heykel Türkmen Türk dostlugyny has berkidýär. Türkiýe Respublikasynyň Ýozgat welaýatynyň kent seýilgähinde hem Pragi'nin ýadygarlygy ýerleşýär.
Bu yerde Türk vekiller tarapından bilelikde şahir ýatlanyp bir näçe dawaralar hem geçirilýär. Mahtum kulu aşık mesan, bağlıydım şanına destan, menzilgahı bağı bozsan, almalı nereden ayrıldı, almalı nereden ayrıldı. Mahtumul Pragynyň Astrhan şäherindäki ýadygärligi Leninski etrafyndaky Astrhan Döwlet Uniwersitetiniň garşysynda talipler meýdançasynda ýerleşýär. Heykel Türkmenistanyň meşhur heykeltaraş Saragat Babaýew tarapyndan ýasalyp 2009-njy ýylyň 15-nji maýynda Astrhan şäheriniň 450 ýyllygy münasibetli şähere sowgat berilipdir. Taryhçylaryň maglumatlaryna görä Mahtumul Pragy Astrhan toprağında ençemegedek bolupdyr we hut şeýerde bir näçe ýyl mundan ozal şahyryň türkmen dilindäki eseriniň ilkinji ýygyny neşir edilipdir. Astrhan oblastynyň Funtwa owasynda şahyryň adyny götüren mektep Gahraman arkadağymyň owa ýaşaýjylaryna eden sowgatdygyny ýatlamamyz gerek. Elbetde bu ýerde ýaşaýan türkmenler mekdebiň ýani Mahtumul Pragynyň adyny götermegine diýsen buýsanýarlar. İşin hürmetine, sığlığına, varlığına Allah Teala sağ olaydım. Cehum vele bahri hazar arası. Çöl üstünden öser yeli Türkmeni. Kırgınçası, kara güzüm karası. Kara dağdan iner fiili Türkmeni. Şeýlede Russiýa Federatsiýasynyň Stavropol ülkesiniň türkmen etrawynyň Edilbaý owasynda 2008-nji ýyly Mahtumul Pragynyň heykeli açyldy. Muňa Stavropolly türkmenleriň buýsanjynyň çägi ýok. Biz sağ ol diýip aýdyrsak arkadagymyzy ol bir sözi bilen bizim Stavropol türkmenleri ýadyna salyp şol Stavropol elinde ýerleriň obasyna ýadygyrlyk pametlik salyňyz diýip akeip saladyr 2008-nji ýyldan. Şo halda türkmenler agzyna çykabadyr. Mana oýlamyzda ýetersiz mana Mahtumul öz aldymyza geldi. Mektebiň tapmagyna turguzdyk. Ülkün her bir ýerde türkmenler orstlar, Kavkazdaky ýaşaýdyran halklarymız gelip ülkün diýende toy tamaşa etdiler ýa. Degendiler orsuzyn, türkmenimiz, ormanymyzyň azak bolsun degendiler. Bizim Mahtumul Edilbaýa geldik. Burduğum aslında bilgil, bu zeminin mihadır, erer ol erkin mıdam, budur Türkmen binası. Mahtumul atamyzyň arzu eden döwleti, garasty, baky bir tarap Türkmenistan, bugün gün-günden galkynýar. Pragymy tersegine galdyran, Gahraman arkadagymyzyň, arkadaly Gahraman serdarymyzyň jan sag, ömri uzak bolsun.